Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Bakunyň Suudi Azerbaycanly Awraýly adam hukuklaryny gorajak aktivist Leyla Yunusy 8,5 ýyl türme tutsaglygyna we onuň agyr hastalykdaky adamsy Arif Yunusy 7 ýyl türme tutsaglygyna hökm etdi. Suud 13 awgustda geçiren diňlenşiginde olary ykdysady jinaýatçylyklarda günäli tapdy. Suuddan öň 1 ýyl şemet wagtlap bir-birinden aýralykda tutsaglykda saklanan aktivistleriň ykbalyna degişli soňky maglumatlary Kardeşim Yoşanany gurbandan dinläli. Leyla Yunus höküm okulmagynyň Suuda türme tutsaglygynyň özü we adam üçin ölüm hökmüne barabar boljagyny sebäbi saglyk ýagdaýlarynyň ören yaramazlygyny aýtdy. Siz bize ölüm hökmüni çykardyňyz. Ne meniň saglygym, ne de Arif'in saglygy bize türmede uzak saklanmaga mümkinçilik berer diýip ol höküm okulanynyň soň Suuda aýtdy. Şeýle-de özleriniň adam hukuklary boýunça alyp baran işler üçin cezalandyrylýanlyklaryny ýygtady. Azerbaýjan Sowet faşizminiň ýoluny dowam etdirýär. Şuň gün Azerbaýjanyny diktaturaga garşy durjak bolan islenlik adam repressiýa duçar bolýar diýip ol Suuda ýüzlenip aýtdy. Döwlet prokurory ykdysat jinaýatlarda şol sanyny galyplykda salgatdan gaçmakda. Bir kanun biznes etmekde aýplanan Leyla Yunus'a 11 ýyl, galyplykda aýplanan Arif'e bolsa 9 ýyl türme tutsaglygynyň berilmegini talep etdi. Arif Yunus şol günkü proses başlananyna Suuda ýüzlenip, jellatlar çagyr we hökümi oka diýdi we özünden getdi. Bu jüýdüň 27-nji ýylda başlanan suwsel jarşlygy döwrüne Arif dik oturmagy zordan ýarady we ýygyderli medisina gözegçiligini şol sanyna sanjym hem almaly boldy. Suudanyň öý tutsaglygyna geçirilip bejer galmak üçin edilen talaplary ýygyderli ret etdi. Suud prosesiniň mundan öňkü günlerine bolşýar adam hukuklary aktivistleri we jurnalistler 13 awgustda hem suud salyna goýuberilmedi. Emma muňa garamazdan daşary ýurt ilçikhanalarynyň käbir diplomatlaryna suud salyna girmäge ruhsat berildi. 59 ýaşyndaky Leyla Yunus Bakudaky hasaba alınmadyk Parahatçylyk we Demokratiýa institutunyň esaslanýarjy direktory we Azerbaýjanyň adam hukuklary ýagdaýyny bir tanqid edýär. Ol geçen ýylyň iýulynda tutsak edilmeden öňň ýurtdaky syýasy tutsaglary dokumentleşdirmek proýektiniň üstünde işleýärdi. 60 ýaşyndaky Arif tanymal tarihçi we Kawkaz ýurtlaryndaky konfliktler, hususan Dagly Garabag üstündäki dagwa barada alymmarlyk işlerini alyp barýar. Ol geçen ýylyň awgust aýynda tutsak edilen aýalyndan aýyr saklanyldy. Eger aýal Yunuslar Ermenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda parahatçylyk we ýaraşyk ideýalaryny öňe sürýär. Olar öz iş aspektleri bilen bagyrlykda, dönüklükde we ykdysat jinaýatlarda aýplanýarlar we dönüklik aýplamalar boýunça geljek suudlarda höküm çykarylmaly. Yunuslar bu aýplamalary ret etmek bilen özlerine garşy bildirilýän günäýleriň ählisiniň syýasy sebäpligini aýdýarlar. Birleşen Ştatlar, Ýewropa Birleşigi, şeýle-de Human Rights Watch, Amnesty International, Adam hukuklary boýunça halkara federasiýasy bu jüýdüň deslapky tutsaghanada, ýagny olaryň saglyk ýagdaýyny yaramazlaşdyran şertlerde saklanmagyny ýalgaryp çykyş etdi. Olaryň gyzy Dinara Yunus 13 awgustda hökümden soň öz Facebook sahypasyna meniň enem atam şu gün iň soňky duşuklaryna ölüme höküm edildi diýip ýazdy. Bu höküm adam hukuklary toparlarynyň we daşary ýurt resmiýetleriniň halkary ýazgarmalaryna hemde aladalaryna sebäp boldy. Britaniýanyň daşary işler ministrligi Yunuslaryň türme tutsaglygynyň soň çuňur alada bildirdi. Washingtonda bolsa Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň sözçüsi John Kirby Abbasanyň bu türme tutsaglygy hökmünden düýpli alada galanyny aýtdy. Bu aýplamalar diňe olaryň adam hukuklary işi we regionda dartgynlyklary gowşatmak hem anamdarlygy berkitmäge gönükdirilen konstruktiw halkdan halka programmalaryna goşulanlygy sebäpli bildirilýäni meňdeýär diýip Kirby'niň beýanatyny aýdylýar. Biz suud prosesindäki biýdüzgünçilikler barada habarlardan hem alada gallyk diýip ol aýtdy. Şeýle-de Birleşen Ştatlaryň Azerbaýjany bu jügüti saglyk ýagdaýlaryny nazara alyp derhal rehimdarlyk esaslaryny azad etmäge çagyrýanlygyny aýtdy we ähli raýatlarynyň universal hukuklaryny hormatlamak Azerbaýjanyň öz halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmek bähwitlerini laýyk gelýär diýdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Metduga dadatlygy boýunça wekili Dünýä Miýatow bolsa Twitter'de Azerbaýjanyň häkimetleri Leyla we Arif Yunusy türme höküm etmek bilen has aşak düşdüler diýdi.
Human Rights Watch guraması bu hökümi duran bir parodiya diýip atlanyrdy. Azerbaycan hökümeti bu hökümi yatırmaly we olary derrew azat etmeli. Human Rights Watch guramasının Ýewropa we Merkez Aziýa boýunça direktorynyň ornwasary Rachel Denver Twitter'de ýazdy. Kardeşim Ýoşan Anny Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň Demirgazygyndan gapma garşy maglumatlar gowşýar. Soňky habarlarda Faryab vilayatynyň Türkmenistan bilen serhetdeş böleklerinde hökümet güýçleriniň öňe saýlananlygy aýdylýar. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulimradynyň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Demirgazyk Awganistanyň Faryab vilayatynda Şemşir Haft, ýagny Qılıç 7 atly taktiki harby operasiýadan soňra jeňçilere garşy Almaz atly harby operasiýanyň başlanandygyny resmiler aýdýar. Awgan armiýasynyň Demirgazyk Awganistanda ýerleşen 209 Şahin atly harby diwiziýasynyň sözçüsi Muhammed Rıza Rızaýynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, jeňçilere garşy görüşde Awgan güýçleri öňe düşlik gazanypdyr. 123 oba jeňçilerden arassalanypdyr. Uruşda 24 ýeragly öldürildi. 8 jeňçi tutsak edildi diýip Rızaý aýdýar. Faryab vilayatynda geçirilen harby çäre Erbeki atly yerli ýeragly toparlarym gatnaşýar. Faryab vilayatynyň vilayat geňeşiniň agzasy Rahmetullah Türkistany şahatly sebtiniň hem Talibandan izine gaýdyp alınandygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Döşe manatiqi ki Taliban'ı koyligiydi, Şah, Gurat, ziyaretgah, harikat. Faryab vilayatynda çet ýurtly jeňçileriň hem ýerleşendigini yerli resmiler aýdýar. Olaryň uruşlara da gatnaşýandygyny habar berýär. Deputatyň aýdýşyça çaknaşykda bir Özbekistanly we bir Pakistanly militan helak bolupdyr. Faryab vilayatynda barýan harby operasiýa vice-prezident general dostumyň gödekçiliginde öňe alınıp barylýar. Faryab vilayatynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň dowam ettiriljekdigini general dostum aýtdy. Plany badi ma az Qaysar Amitr Bolayev Faryab vilayatynda dartgyllygyň dowam edýän sebäpleri Türkmen-Awgan serhediniň golanynda ýerleşýär. Vilayatyň 14 etrabyndan 10 etrabynda howpsuzlyk şertleriniň agyrdygy habar berilýär. Döwledabad atly etrabyň hakimi Seýid Abdulsalam Nizhat etrabyň ençeme sebäpinde jeňçileriň merkez tutandygyny gurrunmerdi. Şirintegap atly etrabyň owalarynyň hem Talibanyň gödekçiligindedigini hakim aýtdy. Jeňçileriň basyp alan Astana Baba atly sebäpinem hökümet güýçleri heniz izine gaýdyp alyp bilmändir. Astana sukut qilgan edi. Sağlam Astanany gapyşynda taxtap karargoý. Türkmen-Awgan serhediniň Awganystan tarap ýakasyny jeňçileriň geçelge hökmünde ulanýandygyny hakim aýtdy. Badygyt vilayatynyň Murgab atly etrabyndan Döwledabad atly etrabyna çeli jeňçileriň Türkmen-Awgan serhedini ýakalap gelýändigini Nizhat ma'lum etdi. Jangaralanym ýöli boşakdan şu marz kuýy ketadiler goýa şu resmilerin aýdyşyndan çen tutsaň Faryab vilayatynyň Qaysar we Almar atly etrabyndan jeňçiler goýulyp çykarylypdyr. Ýöne obalarda Talibanyň henizem hereket edýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Qaysar etrabynyň ýaşaýjysy Muhammed Taryň aýdyşyna garanda Qaysar etrabynyň merkezinde de döwletiň hakimiýeti ýok. Oba ýerleriň hemmesi döwlet garşydaşlarynyň kontrolyna galýar. Qaytyp olgan ýok. Qaysarda Hojakinti 14 kişilik gora şunda katta 1,5 ming goý. Vice-prezident general dostum indi bir hepde gurrakdan beri Faryab vilayatynda saparda bolýar. Ol döwlet garşydaşlaryny öz ýaragyny ýerde goýup uruşdan el çekmäge çagyrdy. Bolmasa jeňçileriň hemmesiniň ýok ediljekdigini bildirip general haýbat atdy. Şaýmardan Gulimrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Liwap vilayatynyň garaşsylyk etrafynda 20 çemeti maşgala ýaşamak üçin öz jaýlary bolman soň boş duran köne çagşan jaýlara bir ruhsat girip ýaşap başlapdyr. Olar öz hereketlerini alarsızlyk bilen düşündirýärler. Habarçymyz Osman Haliýewiň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Liwap vilayatynyň garaşsylyk etrawynyň merkezi Niyaz şäherçesinde öz başyna ýaşaýyş jaýy bolmadyk maskalalardan 20den gowragy şäherçäniň boş duran köne jaýlaryna bir ruhsat girip ýaşap başlady. Etrap keselhanasynyň, prokuraturasının we beýleki edarlaryň köne jaýlaryna giren adamlar bu işi alaçsızlykdan edendiklerini aýdýarlar. Ol jaýlaryň ählis çiğ kerpiçden gurulanna 70-80 ýyl bolan imaratlar. Köpsünde kapıdır penceresi yok. Suwaglary gop ýatyr. Mysal üçin etrap hassahanasynyň aşhanasynyň jaýy ýykyljak bolup dur. Yerli resmilerin adamları avariya halatyndaky jaýlardan çıkarmak uğrunda gören çäreleri netije bermän soň olardan jaýa özüm bir ruhsat girdim. Helakçylyk yüze çıksa özüm günäkär diýen ýaly mazmundaky dilhat alypdyrlar. Käbir adamlar giren jaýlarynda ýaşamak üçin ruhsat berilse, olary öz serişleriniň hasabyna bejerjekdiklerini aýdýarlar. Etrap hassahanasynyň öňkü çağalar bölümine ýaşamaga giren aýal bu ýere 9 maşgalanyň göçüp gelendigini aýtdy. Yerli resmiler ol maşgalary bölümiň jaýyndan çykarjak bolupdyrlar. Adamlar ýaşamaga ýerleriniň ýokdugyny aýdyp jaýdan çykmandyrlar. Efirde adynyň agzalmazlygyny haýyş eden Zenan, dün gazy, toğu kesip gittiler. Bu ýere göçüp gelenleriň barsy diýen ýaly ýaş maşgallar. Hersinde keminden 2-3 ýaş çağasy bar. Gazy kesen soňlar hatda çağalarymyzdan akarlap bilemizok. Giýje galankyda otyrsdydy. Administrativ, keselhana we beýleki jaýlaryň boş ýatan jaýlaryna bir ruhsat giren adamlara yerli resmiler gum eteginden mellek almagy teklip edipdirler. Olaryň arasynda öň şol ýerden mellek alanlary da bar. Azatlyk radiosydan söhbetdeş bolan Zenan, jaýsızlaryň köpüsiniň işsizdigini, olaryň arasynda ýalňy izeneleriň de bardygyny aýtdy. Bizde bundan jaý gurmaga ýagdaýymyz ýok. Buraýyn diýende de ol ýerlere tok da, gaz da, ağız suw da eltlenok diýdi. Garaşsyzlyk etrawynyň merkezi şäherçesinde geçen asyryň 80-nji ýyllaryndan bäri döwlet tarapyndan sosial maksatly ýaşaýyş jaýlary gurulanok diýen ýaly. Soňky ýyllarda ipoteka kreditleri bilen gurulan jaýlary da sanamak üçin bir eliň barmaklary ýeterlik. Şäherçäniň özüni şükür diýip tanadan ýaşaýjysy bu ýerde öň ýaşaýyş jaýyny gurmak üçin ýerleriň ýeterlik bolandygyny, ýöne ol ýerleriň dükan, toy mekany ýaly imaratlary gurmaga bölünip berilendigini aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, habarçymyz Osman Haliýewiň bu maglumatyna degişli suratlar hem bardyr. Fotosergimizi görmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna, şeýle-de Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalaryna fiýahat ediň. Saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Saýtymyzda bu maglumaty gelen seslenmeleriň en çemesinde okuwçylarymyz şu gün Türkmenistanda öýsüz maşgalalaryň şeýle kösünçlükleri barada özlerinin habarsyz bolandygyny aýdýan bolsalar, tesvirleriň birinde Nargiza Sabdullaýewa şeýle ýagdaýlaryň bolmagy sebäpli Türkmenistanda her kim öz çağalaryny taşlap daşary ýurtlara işlemäge, gaýtmaga mejbur bolýarlar. Menem şolaryň biri diýip ýazypdyr. Ýaşaýyş jaý problemasy Türkmenistanyň Balkan vilayatynda hem ýeti duýlar. Regionyň hususanda Gazanjy etrafynda ençeme maşgalanyň 16 ýyl mundan ozal bolan ýer titreme zerarly zeper ýeten jaýlarynda töwekkelçilikli şertlerde ýaşamaly bolýanlygy habar berilýär. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini türkmen ýazyjysy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşlikden dinläli. Amanmurat agy bilen kardeşim Muhammed Tahir söhbetdeş boldy. Amanmuradagy Gazanjykda ilatyň uly bir böleginiň henide mundan 16 ýyl ozal bolan ýer titremede edir çeken jaýlarda ýaşaýandygyny aýtdyňyz. Gazanjykda siziň belet ýeriňiz, şol jaýlaryň duruky barada bize görüň beräsiňiz. Mundan 16 ýyl ozal Gazanjykda häzirki Bereket şäherine bolan ýer titremede itrap merkezindäki ýaşaýyş jaýlarynyň 80-85% ziyan zeper çekdi.
Olaryň arasynda mezur ýagdaýda ýykylarlar bolly, nöne geljekde ýykylmaly, häzirlik ýaşamaga şert ýok, awariýa ýagdaýyna saýlar diýip ýörüýte aktyplaşdyrylan zaýlar bolly. Ýöne şunça wagt geçenem bolsa şol içindäki ýaşaýjylar göçürülmeden zaýlaryň juda köpsi yıkılmadı. Mesela Qaranzyk Bereket etrawynyň obolary ol köne şäher bolan üçin ilki şäher bölünşi ýaly bu awurlyk bölünýär. Şol Bereket şäheriniň ikinji awurulyny 2 gat zaý bar. Şu zaýda da umumyň 16 hojuluk ýaşamak gözüňe tutulan özüm yer titremeden zatdan has ol iyi salınan zaýna şu zaýymda mundan 16 ýyl ol yer titremede zeper çekip zaýrgat dur içine şol halkyň dili bilen aýtdyň ýumruk kokaýmaly zaýrlan ýerler bar. Ýöne şol ýykylmaly edilen zaýda häzir bolmanyny 10 hojuluk ýaşaýar. Has düşünikli bolar ýaly aýtdyň Bereket şäherindäki öňkü demir ýol deposynyň Gunnor tarapynda demir ýol deposuna goňşuluk berilýän zaý. Şol jaýryklary has takyp gözüne getirýän bize şunu düşündirseňiz, meselen jaýryklar diýende nähili ýagdaýlar gözüne getirýär. Gurrungne diýen zaýym bişen kerpiçden salynan zaý, ondan özüniň de daşşol şu öz döwründäki binagarlyk talaplaryna laýyk gelýärligi üçin bolmadyk zaý ondan yer titremede zaýyň istenelerini arasy açylan. Şol käýerlerde 2 santi, käýerde 3 santi, käýerde 5 santi derejesinde zaýrylan şu 2 gat zaýyň diwarlary. Şu zaýryklar zaýyň başyndan görünüp dur, içinde de görünüp dur. Ýöne ýylatyn berilen wagtda tapylmalylygy üçin bu merler ertirberler diýilen wada ananyp şu zaýlarda ýaşap otyrlar. Elbetde adamlar şonu mümkün bolýandan bolmanyna zaýyň iş tarapyndan on bolýandan bir suwap edip zaýyň içine kışına soğuk tonuna soğuğa girmediýär etdirler. Ýaşaýjylar şu deňinden geçip barýan ýolosy da bir ýylan adamda bir howp elheder döredýär. Ol haçan ýykylsa ýyklaýmaly Qaranzyk birinji gedek güýçli yer tiremäň bolan mundan 16 ýyl bolýar. 1946-njy ýylda Qaranzykda gaty güýçli yer titreme bolan ol şol üçin isleýän wagtyň yer titreme garaşy bermeşär. Şol jaýryklar emele gelen jaýlaryň gapdalyny geçen adamlaryň bir hili teskinýär diýdiňizde, şu jaýrykly jaýlaryň ýykylan ýagdaýlaryň bolýarmy, şeýle habarlar eşdilýärmi? Adam üstüne yıkılan zaýa ýok diýeni wagtynda adamlar şol zaýyň ýagdaýyndan gorky elheder alyp içinden çykýarlar, şondan soňra ýykylýan ýagdaýlar bar. Men diňe ýaňsyda ikinji awulyň gurrun etdim, bol şeýle ýagdaýlar Qaranzyk Bereket şäheriniň demir ýolundan gaýrada ýerleşýän zaýlaryna hasam köp gawat gelýär. Ol Bereket şäheriniň 3-nji we 4-nji awullyp atlandyrylýan bölegi, bu bölekdäki zaýlar aýdaly demir ýoluň gün ortasynda ilerisindäki zaýlardan hasam köneligi bilen tapawutlanýar. Şolaň sarsylmak mümkinçiligi juda az, ýerlerine kompensasiýa töremek mümkinçiligi gitdikçe taladaňlan tamaýal bolup ýinçelip barýar. Yer titremeden 16 ýyl geçenem bolsa adamlara şunu çelli berilen hiç çelli kömek kompensasiýa ýok. Ondan ýylat nälaşlykdan şol öňkü zaýlarynyň daşyny içini suwap zaýryga atan ýerlerini göýülmediýär edip ýolgyna görä aýag bozup ýaşaýarlar. Türkmenistanly ýazgy Murat Bugaýew bilen kardeşi Muhammed Tahiriň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şu günler Aşgabatyň ýene bir böleginde onlarça hususy jaýyň ýumruljagy ýaşaýjylara duýduruldy. Türkmenistanda ýaşaýyş çaýlaryň häkimetler tarapyndan köpçülikliň ýumrulmagy bilen bilelikde täze ýaşaýyş çaýlary hem gurulýar. Olar size el ýeterlimi? Azatlyk radiosynyň orta atan şu günkü sowalyna gelen jogaplaryň birinde Radion Aglamow atly okyjymyz milletiň jaýlaryny ýykyp täze jaý salarlarda halk üçin el ýeter bolar öýdýäňizmi? Jaýny ýykmak diýmek maşgalany ýykmak diýmekdir diýip öz pikirini mälim edipdir. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi mälim etmäge çagyrýarys.
Mary vilayatynyň Taxtabazyr etrawynyň ýaşaýjylary öz ýaşaýyş jaýlaryna elektrik togunyň durnukly iyi berilmeýänligini we ençeme wagt bäri dowam edýän bu ýagdaýyň özlerine dürli oňaýsızlyklary döredýänligini aýdýarlar. Elektrik toguny daşary ýurtlara eksport edýän we ýakyn ýyllarda bu eksportynyň möçberini ýene-de epesli artdyrmak planlaryny ýakynda glan eden Türkmenistanyň esasy gaz öndüriji regiony bolan Maradaky ýagdaýlar barada habarçymyz Röwşen Çariýew gürrüň berýär. Mary vilayatynyň Taxtabazyr etrawynda soňky döwürde togun güýjüniň oýnap durmagy ýaly elektrik togunyň ýetmezçiligi bilen bagly wakalar adaty ýagdaýa uwruldy. Taxtabazyrly ildeşimiz Nazar bu hakda şeýle diýär. Etrawa gelýän togun naprejeniýasy 220 volta ýakyn bolsa-da, ol birden 110 volta çenli pese düşüp, bir salymdan ýene-de ýokary galýar. Bu ýagdaý günüň dowamynda ençemegede gaýtalanýar. Yerli ilat elektrik togunyň gadasyz işi sebäpli hojalyklaryndaki elektrik bilen işleýän enjamlarynyň ençemesiniň ýanyp sandan çykýandygyny aýdýarlar. Etrap mektepleriniň birinde mugallim bolup işleýän 35 ýaşly Nazar tok sebäpli geçen hepde konditsionerim we halajylnygym, sowutgyjym sandan çykdy. Olara $800 töläp alanyma bir ýyl hem bolanok diýip öz başyndan geçen wakany gurrun berdi. Taxtabazyrda elektrik enjamlarynyň ustasy weli howanyň temperaturasynyň 40 gradusdan hem geçýän bu günlerinde tok üçinçiliginiň düzgünsizligi sebäpli hojalyklaryň, split sowadyjylaryň, sowutgyçylaryň we telewizorlarynyň köýýän halatlarynyň soňky döwürde hasta köpelendigini aýdýar. Weli adamlaryň her bir elektrik enjamynyň ýanyn bölegini adatça motor üçin azyndan $100-150 aralygynda pul töläp oňartmaly bolýandyklaryny aýdýar. Bu etrapda elektrik togunyň dowamly oýnap durmagynyň sebäbi Marynyň hidroelektrik stansiýasynyň gadasyz işi bilen düşündirilýär. Bu daranyň özüniň atlandyrylmazlygyny soran bir işgär stansiýanyň könelendigini, onuň 8 sany elektrik öndürýän energi blogundan häzirki gün diňe 4-üsiniň işleýändigini aýtdy. Onsoň Taxtabazyryň ilaty elektrik togunyň gadasyz akymyny gadalaşdyrjak bolup öýme öýdýän ýaly $150-300 töweregi pul harç edip tazlaýjy enjamlary satyn almaga mejbur bolýar. Öz ýanan sowutgyjyny $120 çykaryp oňardan Nazar mugallim täzeden bu ýagdaýa düşmezlik üçin özüniň hem goşmaçy $150 çykdaýjy edip bu tazlaýjy enjamdan edinendigini aýdýar. Taxtabazyrda tok üçinçiligi şu ýyl has yaramazlaşan da bolsa aslynda bu taxtabazyrlaryň durmuşynda täzelik däl. Bu ýerde tok ýetmezçiligi bilen bagly gorgular indi 3 ýyldan bäri dowam edip gelýär. Şol bir wagtda Türkmen häkimetleri ilaty elektrik energiýasy bilen bökdençlik üçin etmek üçin ýurtda häzirki zaman gaz turbina elektrik stansiýalarynyň elektrik geçirjileriň gurulýandygyny, ilatly ýerleriň elektrik üçinçilik ulgamlarynyň täzelenýändigini izgiderli tekrarlap gelýärler. Habarçymyz Röwşen Çariýew dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimizi jemleýär saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz.